Hemmeňize salam dostlar, siz bilen Türkmen Trader. Binance kriptovalyuta birjasynda işlemek barada kursumuza dowam edýäris. Söwda edip başlamazdan öň ilkinji öwrenmeli zerur zatlarymyz bardyr. Şol zerur zatlaryň biri hem grafikdir. Gelin onda sapamyza başlaýyn. Belli bir kriptovalyutany ýa-da tokeny satyn almazdan öň iň gowy bahadan almak üçin tehnika derine ötmek zerurdur. Tehnika derine üçin olsa iň zerur zat grafikdir. Grafiň bir näçe görnüşleri bar. Meselem, ýöneki liniýa grafigi, Japon şemleri, bar grafiklary, heykel aşy we şuňa benzeşler. Iň köp kullanylýan grafik Japon şemlerinden düzülen grafikdir. Bu grafigi 18-nji asyrda Yaponiýada ýaşap geçen Homma Munehisa atly türü söwdagär döredipdir. Köp wagtlap Japon söwdagärleri şemlerden düzülen grafikden peýdalanypdyrlar. Tehnika deriniň bu görnüşi 20-nji asyryň ikinji ýarymynda günbatar döwletlerine ýaýrap başlapdyr we häzirki wagtda iň meşhur we iň köp peýdalanýan grafikdir. Gelin her bir şemin guruluşyny öwrenelim. Onun üçin ekranyňyzda biziň Telegram kanalymyzda paýlaşylan illüstrasiýany görýändirňiz. Şemleriň iki görnüşi bolýar. Birinjisi öküz şemi, ýagny rusça aýtsak bычья свеча. Adatça ýaşyl renk bilen bellenýär. İkinji görnüşi bolsa aýy şemi, ýagny rusça aýtsak медвежья свеча. Adatça gyzyl renk bilen bellenýär. Şemleriň nähili gurulýandygyny öwrenmezden osal time frame nämedigini bilmeli. Time frame ingilisçeden terjime etsek wagt aralygy diýmeýän anlatýar. We gysgaça käbir wagtlarda T-F harplar bilen bellenýär. Time frame'in nämedigini düşünmek üçin ýöneki meselem getirelim. Aýdaly bir günlük time frame. Bu näme diýmek? Bu dildäki grafiktäki her bir şem bir günüň dowamynda çizildi diýmekdir. Ýagny her bir şem bahanyň bir günki hereketini görkezýär. Şemleriň esasy 4 san nokady bar. Olar: açylış baha, ýapylış baha, minimum baha we maksimum baha. Açılış baha bu şem açılan wagtyndaky baha we bir günlük time frame alsak, diýmek günüň başyndaky baha. Ýapylış baha bu şem ýapylan wagtyndaky baha. Bir günlük time frame'de günüň soňundaky baha. Minimum bolsa time frame'in dowamynda, ýagny biziň ýagdaýymyzda bir günüň dowamynda bahanyň iň aşaky, ýagny iň minimum bahasy, iň kiçi bahasy. Maksimum baha bolsa time frame'in dowamynda bahanyň iň ýokarky, ýagny iň maksimum we iň uly ýeten bahasy. Eger açylış baha ýapylış bahadan kiçi bolsa, ýagny time frame'in dowamynda baha ösen bolsa, onda şem ýaşyl renk bilen renklenýär we oňa öküz şemi diýilýär. Eger açylış baha ýapylış bahadan uly bolsa, ýagny time frame'in dowamynda baha aşağı giden bolsa, onda şem gyzyl renk bilen renklenýär we oňa aýy şemi diýilýär. Açylış we ýapylış bahanyň arasynda şem dolulugyna renklenýär we ol aralyga şemin göwresi diýilýär. Minimum we maksimum bahalar bolsa, inçe çizik bilen bellenýär we olara iňejik ýa-da şemin saýasy diýilýär. Her bir şemin guruluşy şundan ibaret. Time frame diňe bir günlük bolman, islendik wagt aralygynda gurulup bilinýär. Bir näçe şeýle şemlerden tutuş grafik düzülýär. Her bir şemin açylış, ýapylış, minimum we maksimum bahalaryny seredip, ondan öňki şemleriň eden hereketine seredip tehnika derine ödülýär we bahanyň nirä gitjekdigini çaklap bolýar. Trader üçin iň esas ukyplaryň biri hem tehnika derinedir. Grafiň nähili gurulýandygyna has gowy düşünmek üçin şemleriň nähili emele gelýändigine seredelim. Ekranyňyzda 1 minutluk time frame'de Bitcoin'in bahasynyň üýtgeşini we şonuň esasynda şemleriň çizilişini görersiňiz. Her bir şem 1 minutyň dowamynda gurulýar. Täze şem açylış bahadan açylýar. Minimum baha inçe çizik bilen çizilýär. Maksimum baha çenli hem inçejik çizik çizilýär. Ýapylış baha çenli bolsa şemin göwresi çizilýär. 1 minutdan soň täze şem döreýär. Eger 5 minutluk time frame goýsak, onda her bir şem 5 minutyň dowamynda çizilýär. Ýaňa aýdyp geçişimiz ýaly 1 günlük time frame goýsak, onda her bir şem 1 günüň dowamynda çizilýär.